Türkmenistanda 26 martda geçiriljek parlament saýlawlarynyň öňýany ses bermäge hukugy bolan raýatlar hasaba alynýar. Habarçylarymyz bu işleriň çäginde ýurdun daşyndaky raýatlaryň ornuny garyndaşlarynyň ses bermelidigi barada duýdurulýandygyny hem belliýärler. Liwawyň dolandyrış merkezi Türkmenawatda saýlaw taýýarlyk toporunyň wekilleri öýme-öý aýlanyp 18 ýaşyda olan raýatlary hasaba alýarlar. Şeýlede daşary ýurtdaky garyndaşlarynyň pasport maglumatlaryny soraýarlar. Resmiler ses berişliň öňýany ähli şol sanda daşary ýurtdaky maşgala agdalarynyň adyna saýlaw bülletenleriniň geljekdigini duýdurýarlar. Ýurdun çäginde bolmadyk raýatlaryň deregine bolsa olaryň garyndaşlarynyň bülleteni doldurup ses bermelidigini aýdýarlar. Dip, bu wakany başdan geçiren yerli ýaşaýjylaryň biri 13 martda gurrun berdi. Türkmenistanyň kanunçylygyna görä, ýurdun daşyndaky raýatlar Türkmenistanyň daşary ýurt döwletlerindäki diplomatik wekilhanalarynyň ýanynda döredilen saýlaw участокlarynda ses bermeli. Mundan başga da saýlaw dokumentinde başga bir adamyň adyndan çekilen gollaryň hakyky däl diýilip ikrar edilýändigi hem aýratyn bellenip geçilýär. Söhbetdesimiz resmiden özlerinden edilen bu talabyň kanunulygy barada gyzyklananda ol Bu biziň oýlap tapan zadymyz däl, biz diňe ýol başçylaryň diýenini berjaý edýäris. diýip jogap gaýtardy. Türkmenistanyň saýlaw kodeksine çapraz gelýän bu talap boýunça saýlawlary we salat salşyklary geçirmek baradaky merkezi topordan kommentariýa almak başartmady. Martyň soňky ýekselmesinde geçiriljek saýlawlarda mejlisiň 7-nji çağrysanyň deputatlary, vilayet itrap we şäher halk maslahatlarynyň 5-nji çağrysanyň agdalary hem de gençleriň 9-njy çağrysanyň agdalary saýlanar. Türkmenistanyň 30 ýyllyk garaşsyzlyk taryhynda şu wagt içinde geçirilen hiç bir saýlaw awraýly gün watartynçylary we hukuk toporlary tarapyndan hiç açan erkin we adalatly saýlaw diýilip ikrar edilmedi.